Russiýanyň batwalyjy güýçleriniň Ukrainada garşylyk hüjümleriniň netijesinde has köp ize çekilýäne meňzeýär. Bu ağırlykda Russiýanyň Ukraina täwäpsiz çözmeginde bäri Moskwa barha köp urus jenaýatlary boýunça aýplamalar bildirilýär. 13-nji maýda Ukrainanyň Gorunlyk ministrliginiň beren maglumatyna görä, Ukrain güýçleri Donbassda rus eskerleriniň bir derýadan geçmek tinançygynyň öňüne almagy başarypdyrlar. Maglumatda belirlenilse haçanda Rus goşuny Severodonetsk şäheriniň günwataryndaky Siverski Donets derýasyndan geçsek bolanda edilen hüjümde ýaragly teristler we köprüleri çekmek üçin niýetlenen panton ulgamy ýok edilipdir. Mundan başga Rus güýçleriniň tebitde möhüm öňe gidişleri gazanyp bilmändige aýdylýar. Beýanatda bu sebäpli Rus ýolbaşçylarynyň komandirlerine batysy ýandigi, munyň netijesinde hem söwüş meýdanynda barha köp töwekkülçilikli strategiýalaryň ornaşdyrylýandygy bellenilýär. Şeýle-de Ukraina Gara deňizdäki möhüm gözegçilik nokady bolan Ýylan adasynyň golaýynda Russiýanyň harby deňiz güýçleriniň logistika gämesine zeper ýetirilendigini aýdýar. Ukrainanyň Milli Habar Agentligi Ukrinformyň regional harby komandowanýanyň metbuat wekiliniň sözlerine salgylanyp beren maglumatyna görä, gürrüňe giden gäme oda berilipdir. Maglumatda bu hüjümde Rus harby deňiz güýçleriniň Vsevolod Bobrov adyndaky gämesini ýitirendigi hem bellenilýär. Bu maglumaty garaşsyz seçmelere tasdiklatmak mümkin däl. Russiýa Gara deňizde gämelerini zeper etendigi barada hiç hili maglumat ýaýratmady. 11 hepde bäri dowam eden urusda Russiýanyň güýçleri wagtyçylykda, şol sanda ýaragsyz parahat ýylaty öldürmekde, gynamalarda, jynsy zorlukda dagy hem aýplanýar. Bu hadiseler dokumentleşdirmeň çäginde 12-nji maýda BMG-niň adam hukuklary boýunça geňesi Rus güýçleriniň Ukrainanyň bolan tebitlerinde amal edilendigi öýdülýän biýdüzünçülüklerini dergemek boýunça rezolýusiýany kabul etdi. Geňeşiň ýolbaşçysy, BMG-niň adam hukuklary boýunça ýokary komissary Michel Bachelet Rus goşunlarynyň Kiýewiň etiklerinden çekilmeginden soň müňlerçe jesediň tapylandygyny, munyň hem urus jenaýatlaryna delil bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Geňeşiň bu baradaky kararyndan öň CNN we BBC Rus eskeriniň 2 Ukrainaly parahat ýasaýjyny arkasyndan atýandygy baradaky howpsuzlyk kamerasyna düşen ýazgylary görkezdiler. Bu hadise 16-njy maýda Kiýewiň eteginde ýüze çykdy. Maglumaty görä pidalaryň biri şol ýerde helak bolýar, beýlikli hem eýýam keselhanada ýok bolýar. Şol bir wagtda Rus güýçleri ýurdun gün ortasyndaky port şäheri Mariupoldaky metallurgiýa zawodyna hüjümlerini dowam etdirýärler. Bu şäheriň garşy duruş güýçleriniň soňky berkitmesidigi aýdylýar. Ukraina Azovstal polit zawodyndaky agyr ýaralary Russiýanyň urus ýetirleri bilen çalyşmagy teklip etdi. Ukrainanyň premier ministriniň orunbasary Irina Vereshchuk ýaralary çykarmak boýunça gepleşikleriň dowam etdirilýändigini aýtdy. Ol bu boýunça durly pikirleriň orta atylýandygyny, emma olaryň hiç biriniň kämil däldigini hem sözüne goşdy. Russiýa bu gepleşikler barada häzirlikçe çykyş etmedi. Resmiýetlerin soňky hepdelerde beren maglumatyna görä, Mariupolda 100.000 töwerege adam gabawdy bolmagynda galýar. Urusdan öň bu şäheriň ilaty 400.000-e golaýlýardy. Russiýa we Ukraina parahat ýylaty evakuasiýa etmek üçin o katçylyklary bet etmek barada ylalaşdylar da köp ýagdaýda bu ugrdak tagallalar puja çykypdy.